Näme diýenesin? Aýdyň bolmany gürüňde ony bir gede kotada bir maňa jaňatsyn. Oğlum telefonu gramkada dällemi? Yok dede. Gurung dowamyny bir gedek bolsa-da özüňe jaňatsyn näme gaýnyny takyryna. Jaň edýände jaň bilen okuýdy bilýäňä sen. Canı dene kına dede. Bilaň tapynya bir gede gam jaňadan. Öde jetine gürüň dowamly beş gedek jaňatýa. Ay çoňa jaňatsyn maňa da. Senin oğlum ayağından korkkanmı? Öldürcesine 5-6 yıl sana terik. Men aýtýanda atlamayt, bu özüň agdyňa çulturmady aýda. Oğlun sen. Tügün geçen akma oğluňy. Oğlum ejene jaňatdyn ya ayağından kork gelmesen ayt. Öde korkýar, öde korkýar. Yok diyen boy. Bolya dede bolya. Kimden korkýan belli. Tokumunda kanında var. Kim kanında var? Sen. Dede. Vay, dayıcan, getir ödemeden. Siz adara kalmayın, varın deyin canım. Ödemeden. Be. Nämetine gawutrayan karay. Näme xantama, öýe xantama. Ýoksa şeýt geljek bot börsüne teret. Hakikaten Pattur. Nirden gawy? Xantama öýeljek goppa bizden. Ya mallar azık bolýar nedir? Mal mülk gerekli, dilge zat gerek bulara. Bulara zat bek kaçmaly bu döwürde. Düýä minip öğrenmedim. Gelin alın görünmedim. Näme diýdin dayıdan? Gelin alın beğendim diýen gaýdym. Boyla dayda getir ödüm sana. Batı deyin canım. Tawal gaýdym can. Hava boyla, bar. Keleýinde näme korkkan ay. Ata kefe uğalalla kaka. O niyeti altına golda kızılgan matlaptır. O bize gawy görünüp bize yallaklar. Bizim kızıllamada akıdıp satmaga ken. Yaralıp bolan o gaýtdy ha? Gaw borsam gaw diýäňiz, erbet borsam erbet diýäňiz. İşlemem yaralıp bolan okda. İşlemesem niyeti gaw däliýäňiz. Jaň istemem, jaň edýär diýäňiz, jaň etmesem ýa ok diýäňiz. Başga men näme bersiler? Soň araljagyny tapmaly. Ortasyny tapmaly. Aralığı o. Öwretmedingmi? Öwretdim ana taflan asymny. Öwreden kaka öwreden. Ortalık var. Dilini tapmaly ortasyny. Orta. Eýlede de beýlede de. Eýdäblenýär mal oglum, tawaý. Bu rejim zaman düşündürek kaka böyle. Aralığı var. Düşene. Ha? Düşene. Nira. Öye. Görýän biz nähil bagtla. Toydan soň men sana hasam wapaly bolar. Taňnam sen man bir wepa bolmarsyňa. Killeň o derlikden. Inni düşündüm sen. Näme üçin maňa wepaly bolar diýäňi düşündüm. Bolly sen goturdun. Gaýdyp maňa jaň etme. Jaňam almaýarmyn sen. Gitme! Bolly günüme goý meni. Sen sana dur, dinläý meni, gitme sana diýen, düşündirjek meni. Ha, oňa diýäňmi? Sizin analizlerinizde çıkan kesel. Dur doktor ay. Düşündüm ben. Sağ ol. Kimsenin suçu yok. Kimsenin Salam aleyküm Onda komiyan deyler var mı? Öy tapdın mı yaşamanı murik? Hava mirette kvartira bakkan da Xudoy şükür. Aldat kvartiya olmuş uzayım senki alqayn yaşa etatla can halakin baylık himmet liderken. Oy ne diyemez sen şundan beri ya. Yok beri sadi yoktur. Yok alqayn. İyi hoş ödüm ha. Senki alqayn yaşa şunu. Ağam sana ölünçem dua ederim canım ağam. sana karşı savunmasızım. Deribin var kalbim. Tamam salam aleyküm. Yasım Ne diyor böyle? Bir koçum ben anladım. Kadada da Masil yok ben tamam. Yok da otobüs taksi. Aldat. Şu masil tenkinne etatla can halakin masin zay pul himmet liderken sen ma kuprak dileget. Oy ne diyemez sen? Alqayn. Ne mi bu avtomat trados? Ava. Sağ ol da kamera kızım. Olmay wapazan. İş yapıyorsun tamam. Ay şunlara iş yok ay. Al wapazan. Şu açıktan kadın sayfam tenkinne etatla can halakin digen bana doğa dileget. Toş neyden almarsın dersin? Yo, duvar kadına sayfam ki. Doktor. Han sen bana ölüyen diýdiň ha. Men size ölýäňi diýjek bolmadım. Siz meni dinlemediniz mi? Men 3 ýyllar öýtüz gelip ben bu oturda. Men öýüm ýok suwat. Näle näme boldy maňa onda? Ýöne batyrganypsyňyz, şoň üçin ýüregiňiz çal turupdyr bolany. Ben öýüm hiç zat ýok suwat bu ben. Men näme
Kim bilen yaşayan sen? Pişireceğim bilen. Ya. Gücücek gerek hem size. Hop. Kimsenin suçu yok, kimsenin gücü yok. Ene de öyle de geldik. Ah, kemper. Ma. Produkt aldım öyle. Al. Geç otur sen. Şahadaylar koluna alın da. Qarraňa oy. Men mıdamı sağlamın alıda ne gidýän. Ene meselen men karşıdan magazine gitýänam. Hiç çaşan taksitlik gidemek. Peşkom gidip piyada gelýän. Ağam gün magazine piyada gidip peşkom ayt näme alýansyň? Ne alýan men? Ol alma, erik, ol. Of! Produktdan aptalına günne ne için min alýan? Soğun alýan. Başlyk aýlyga azyk seretdik näli görýän? Ýok, ben näli groburlaşýan ýa. Başlyk kyn olmasam aýlyma azyk seretseňiz ne kyn görmeseň näli işçiýän, halal işçiýän, halal gazanýan. Başga biriň pulun soramaga aýlygy aldyryň diýen, galdyrmasa çykýan iş gitmay başga. Başlyk. Näme gerek? Aýdy. Näme? Aýlyk garda ulaşmany gelimler. Näme aýlym? Siz maňa aýlyk berýäňiz da dogry dämi? Aýlyk berýän. Wallahi şon soran idim ben. Aýlyk alýan men. İstemedi bereyinmi? Näme gazganyň içine deppäm o. Bar işçiňizden. Klientlaryň ýanyna barýas. Eger şola soragymyza dogry jogap berse, pul paýlat garaçyda her soraga. Kim çalt jogap berse 100 manat berýän. İstanbul nireň paýtagty? Turkiya. İstanbul Türkiýanyň paýtagty. Dogrymy? Yalan söylüyor, yalancıdır. İstanbul nireň? Bol gawjy pikirler. Turkun. Türkün paýtagty sen? Turkun. Aynen. İstanbul paýtagty. Birinji ýene bilmediňiz. Ankara paýtagty Türkün. Ben o adamdan utanıyorum zaman zaman. Kim o ya? Ankara paýtagty Türkün. İstanbul ýöne şäher. Bu şäher. Böyle haýsy aýda 29 gün var. Näme diýän ýa? Fevral. Fevral 29 gün var. Sorten? Fevral. Bol gawjy soru bir jogap berip bilen. Fevral. Yeter artık. Yeter buramıza geldi ya. Oqamak. Fevral dämi? Fevral. Sen? Fevral. Hem aýda da 29 gün var. Teredin Arslanyň kakasynyň 4 sany ogly var. Birinçisiniň ady Yanvar, ikincisi Fevral, üçüncüsü Mart. Dördüncüsiniň ady näme? Ne dedi? Öyle. Arslanyň kakasynyň 4 ogly var. Birincisi Yanvar, ikincisi Fevral, üçüncüsü näme? Mart. April. Dördüncüsü April. Arslanyň kakasynyň 4 ogly var Arslanyň. Arslan 4 oglan. 3 tane doğanı var. Birincisi Yanvar, ikincisi Fevral, üçüncüsü Mart, dördüncüsü de Marslan. Para var mı para? Ay vale arzu 100 watt bega vera illa başga yer var al. Dedi ve tawar üstten da çıkardı. Kemine bir sura gelýän şunu ýazdy, gyzykylja soralar bilen pul paýlat. Paka. Paka.